Ýaşulular haýsy dessany aýdyp bereýin, Harmandäli, Bezirgen, Arapdaňan, Göroglyň öýlenişi, Hüýrlukga, Hemra, Şasenem Garyp, Nejeboglan diýen dessanlar. Haýsyny aýdaýyn ýaşuly? Nejep oglanmy? Bolýa, bolýa. Sen oturybilseň aýdaýyn ýaşuly başyny. Soňuna çenli. Gel kyssa haýyr ýagşy habary kimden eşit Nejep jandan eşit. Ine Nejep jan näme? Aşyk Aýdyň piriň ýanyna baryp, şundan şägirt durup aýdym öwrenip, saz öwrenip, dessan öwrenip, atamdan arym almasam bolmaýan boldy diýip, Nirdesiň Aşyk Aýdyň piriň metjidi Şähribossany ýurt diýip gaýdyberdi. Şol gelşine sorap-idäp Aşyk Aýdyň piriň metjidiniň bir ýan çetinden gelip ýetdi. Metjidiň işiginden gözläp görse Nesre diýip-de bir ak sakgally baba otyr. Meger bolsaň sen Nejep ýaňky şu Aşyk Aýdyň pir bolsaň gerek diýip, Nejep jan Essalawmaleýkim pirim diýip ýanyna baryp salam berdi. Piri Nejep janyň salamyna älik aldy. Aýt oglum näme habar bilen geldiň sen? Al pirim men saňa habarymy aýtsam. Azaplar çekip, aýak gabardyp, maňlaý derledip, seň ýanyňa är ýaljak şägirt durmaga geldim men pirmiri, pah, pah, pah. Aý, oglum dört-bäş gün bäri şu aşhana odun çekmäge adam tapylman durdy. Hudaý beýle-de ýetirse ýetirer eken. Gelewer, ha-aý, oglum, gelewer, diýdi Aşyk Aýdyň pir. Nejep jany töre geçirip, çaý berdi, nahar berdi. Nejep janyň garnyny doýrandan soň, Al, Nejep jan oglum, maňa şägirt durjak bolsaň, meni diňle. Ine, şu taýdaky aşhanany görýämiň, görýän pirim diýdi. Şu aşhanany görýän bolsaň, hana odun, hana palta, hana tanap, gidip şo odunlardan çapyp aşhana getirip daşak geziber Nejep jan oglum diýdi. Aý, Nejep jan nä piriniň aýdanyny edip, paltany eline alyp, tanapy eline alyp, şu odun çapyp, odun çekmek bilen bolup geziberdi. Şu gezişden Nejep jan birniçe gün odun çapyp, şol gezip ýörşüne günlerde bir gün raz odunam çapyp arka alyp gelýedi. Bir beýik depäň üstüne gelip oturdy-da, Nejep jan odunam ýerde goýup, arkanam oduna berip oýlanyşdy, Janym, men ne Bu Aşyk Aýdyň piriň ýanyna gelenime üç ýyl dagy bolan ekenmi? Men haçan aýdym öwreneýin, haçan saz öwreneýin, haçan dessan öwreneýin, haçan baryp atamdan arymy alaýyn diýip, Nejep jan oturan ýerinde ýaňky hapa bolyp odunda ýaplanyp uka galyp boldy. Şu ýatyşyna Nejep janyň düýşüne 40 çilteller, Hezret Aly Şahymerdan girip, şu ýerde Hezret Aly Şahymerdan aýtdy, Al, bul oglan kimdir bi? Bu biziň nefes eden oglumyzdyr, munuň ady Nejep jandyr. Äýt, Aşyk Aýdyň pir, bu oglany maksadyna ýetiripmidiň muny? Ýak, maksadyna ýetiremaksyň muny. Maksadyna ýetirmedik bolsaň derrew Nejep jany maksadyna ýetirmek gerek diýip, şu ýerde Nejep janyň garnyny ýaryp, garnyny şerabyn töwirden doldurdylar. 40 çilteleriň hersi bir jam şerap berdi. Aşyk Aýdyň pirem gelip al Nejep jan oglum, yklymda seniň öňüňe geçip aýdyjy bagşy çaljy sazanda bolmaz. Sen meniň iň soňky şägirdimsiň, sen meniň iň ýagşy şägirdimsiň diýip, Aşyk Aýdyň pirem Nejep jana Ýene bir jam şerap berdi, 41 jam şerap boldy. Bir jam şeraby artykmaç içenden soňra Nejep jan özüňe bel agzyny köwrüdip, ýaňky tisginip ýerinden turdy. Gara der bolup ýatyr Nejep jan, gowy düýş görende mes bolup begenip. Nejep jan şu duran ýerinden turup gaýdyberdi, odun, tanap, palta hemmesi ýatan-ýatan ýerinde galyberdi. Şol gelşine Aşyk Aýdyň piriň ýanyna gelip, Al pirim, hany maňa jogap bermeseň bolmaýar pirim diýdi. How, Nejep jan ýaňy gideňde-de gowja ýalakdyň-la sen. Sen häli meň ýanymda ýaňy üç ýyl gezdiň. Indi üç ýyl hyzmatymy etdiň, indi üç ýyl aýdym öwrenersiň, üç ýyl saz öwrenersiň, üç ýyl dessan öwrenersiň. Sen menden ýene dokuz ýyl gezersiň, oglum, diýdi. Baý-bo, pirim, häli men seň bilen gepleşip duranym näme etjegimi bilemok. Pirim, men rugsat berseň-de gidýän, bermeseň-de gidýän, diýdi. Häý, Nejep janyň beýdip durandan Aşyk Aýdyň piriň habary bar hemme zatdan. Emma bilse-de bilmediksiräm bolýar. Aý, Nejep jan oglum, saňa bir jyn urupdyr. Häzir men saňa bir sowal berip görýän. Eger sowala jogap berseň gidýäň, bolmasa sen oglanyň gidişini göreýin. Aý, pirim näme sowalyň bolsa çakgarrak berewer diýeda. Şu ýerde Aşyk Aýdyň pir özüniň asmandan inen gara gazma dutaryny eline alyp, Nejep janyň eline-de boz gurabada dutar berip, O nämedir iki başly parasy bar çäresi ýok. O nämedir 500 ýyllyk menzili bir arasy ýok diýende, Nejep janam piriniň sowalyna jogap berip, Bu dünýe bir iki başly parasy bar çäresi ýok. Ýer bilen gök 500 ýyllyk menzili bir arasy ýok diýip ikisi aýdyşyp bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýer. Eý, heý, o nämedir-eý ikibaşly? O nämedir ikibaşly, parasy bar, çäresi ýok, Ýer bilen gök bäşi ýyldyz, menzili bir arasy ýok. Dag eý dost, eý dost, o näme bile bitişen, Biri-birinden ötüşen, o näme yrsa ýetişen, Uçmaga mydarasy ýok. Aý bilen Gün bile bitişen, Biri-birinden ötüşen, Sumrugyň yrsa ýetişen, Uçmaga mydarasy ýok. Dag eý dost, eý dost, o nämedir mäler geçer, Dagy daşy ýalar geçer, o nämedir diler geçer, Eý, gany akmaz ýarasy ýok. Ol bulutdyr mäler geçer, eý, dagy daşy ýalar geçer, Ýaman sözdür diler geçer, gany akmaz ýarasy ýok. Aýdyň ýer bolmaz nazy, näimişdir bolmaz azy, O nämedir bar alajy, o nämedir çäresi, Ýa bar ber, bar ber. Nejep ýer bolmaz nazy, jan imişdir bolmaz azy. Aý barça işiň bar alajy, şum ölümiň çäresi, Ýok şum ölümiň çäresi. Ýahar eý ýar eý ýar, ýahar-ow ýar-ow ýar, ýahar eý. Bar ber, bar ber, bar ber, bar ber, bar ber. Aý barça işiň bar alajy eý, şum ölümiň çäresi ýok, şum ölümiň çäresi. Aýdyň diýer bolman najy nä iýmişdir bolmaz ajy. O nämedir bar alajy o nämedir çäresi ýok. Nejep aýdar bolman najy jan iýmişdir bolmaz ajy. Barça işiň bar alajy pirim şu bölümiň çäresi ýok diýdi. Bu gazaly aýdandan soň Aşyk Aýdyň Nejep jan oglum, häli bu namany, bu gazaly, bu sowaly şu meň ýanymda gezip ýören şägirtlerimiň haýsynyň ýakanyndan tutsaň gelip aýdyp berýewi. Saňa gaýtadan bir sowal berjek men. Şu sowala-da jogap berip bilseň anyk ýetişendigiň seň diýip. Şu ýerde Aşyk Aýdyň pir Nejep jana gaýtaldan, O nämedir gary gitmez, erimez, O nämedir dolar daşary ýörimez. O nämedir ölmez, ýitmez, garymaz, O nämedir münmeý hatar iýder heý. Kap dagynyň gary gitmez, erimez, Köňül derýa dolar daşary ýörimez. Hakyň özi ölmez, ýitmez, garrymaz, Jan kerwendir münmeý hatar iýder heý diýip, Aşyk Aýdyň pir sowal berip, Nejep jan jogap berip, bäş keleme soý diýip, gör bak näme diýip. nämedir münmeýeý hatar ider heý Dadeý dodeý pelegeý ömrüm. Aý Kap dagynyň gary gitmez erimez Göwün derýa dolar eý daşar erimez Hakyň özi ölmez ýitmez garrymaz eý Jan kerwendir münmeýeý hatar ider heý Dadeý dodeý pelegeý ömrüm. O nämedir ýer ýüzünden akynan, O nämedir ýerden eý göge bakynan. O nämedir merdiwana çykynan eý, O nämedir pelle eý, pelle iner heý. Dad eý, dost eý, pelek eý ömrüm. Ol suw bolar ýer ýüzünden akynan, Oglanlykdyr ýerden eý-waý göge bakynan. Aý ýigitlik bir merdiwana çykynan eý, Garrylykdyr pelle-pelle pelle iner heý. Dad eý, dost eý, pelek eý ömrüm. Ýar aýdyň diýer näler gezer howada. Aşyk aýdyň näler gezer howada. Kimiň adyn okyarlar dogada. Aý o ne guşdur mesgen tutmaz bu bagda. Ne saýatdyr şoňa eý elini bular heý. Dad eý dost eý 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 ýarym. Nejep aýdar göwün gezer howada gel Hakyň 1001 ady eý geler dogada. A jan bir guşdur mesgen tutmaz bu bagda eý. Jan bir guşdur mesgen tutmaz bu bagda eý. Eý, eý, ajal saýýar şoňa elini bular, heý, elini bular. Dad eý, dost eý, pelek eý, Dad eý, dad eý, dost eý, pelek eý, Aý jan bir guşdur mesgen tut ne bu bagda eý, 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 Ajal saýar şoňa elini bular heý, elini bular. Aýdyň diýer näler gezer howada kimiň adyny okaýarlar dogada. O nämedir mesgen tutmaýa bu bagda o nämedir Owo almaý bulap durdy heý. Nejep aýdar göwün he gezer howada hakyň 1001 ady gelýä dogada. Jan bir guşdur mesgen tutmaýa bu bagda ajal saýat şoňa elini bular heý diý. Heý şägirt jan sen ýetişip giden ekeniň sen Nejep jan. Nejep jan oglum indi bolmady. Indi saňa ak pata bermesem bolmaýa. Sen ýetişen ekeniň oglum diýip. Aşyk Aýdyň pir şu ýerde Nejep jana pata berip, Al Nejep jan oglum seniň yklymda öňüňe geçip aýdym aýtjak bagşy, saz çaljak sazanda bolmaz. Sen oglum güýçli bagşy sazandasyň. Men saňa ak pata beren emma oglum meniň saňa bir nesihatym bar. Her haçan özüňden uly bagşylary görende halypa diýip ýüzlen. Özüňden ululara märekäň içinde gezende tekepbirlik etme ulumsylyk etme. Özüňden gaýry uly adamlaryň hemmesine salam ber, salamy ýadyňdan çykarma aw Rejep jan oglum. Her haçan tekepbirlik, ulumsylyk eýleme diýip, şu ýerde Aşyk Aýdyň pir Nejep jana nesihat berip, Bir nesihat saňa beýan eýläýin pendim budur tekepbirlik eýleme. Özüňden ulyga deňi-duşuňa pendim şudur ulumsylyk eýleme hä gör oglum diýip bäş kelime söz aýdyp gör bak näme diýip. welin, Pendim budur tekeye birlik eýleme. Özüňden gaýryga ýar eýdeň eý duşuňa, Pendim şudur tekepbirlik eýleme. Gel gel eýleme ýar ýar eýleme. Mundan barsaň ýeten ýar eý şanyň eý gaşyna, Tylladan jüp jogaý eý sanjara başyňa. Özüňden ulyga ýar eý deňi eý duşuňa, Şudur pendim tekeýe birlik eýleme, Gel gel eýleme ýar ýar eýleý. Zamana, zamana ýar eý, niçik eý, zamana, Indi seni Hak saklagaý eý, aman eý. Aý özüňden gaýryga ýar eý, ýagşy eý, ýamana, Pendim şudur tekepbirlik eýleme, Gel gel eýleme, ýar ýar eýleme. Eý, aşyk aýdyň aýdar eý, nesihat şudur, Şerigat taryhy eý, bir dogry ýoldur. Menden saňa soňky ýar eý, nesihat şudur, Pendim şudur tekeýe birlik eýleme, Gel gel eýleme, ýar ýar eýleý. Eý woý eý eýleme eý El hepide eýleme eý Ha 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 ha. Sendim şudur tekep ýar eý birlik eý eýleme Nesihatym tekeýe birlik eýleme Gel gel eýleme ýar ýar eýleý. Aşyk Aýdyň aýdar nesihat şudur, Şerigat taryhy bir dogry ýoldur. Menden saňa soňky maslahat şudur, Pendim şudur tekepbirlik eýleme oglum. Aşyk Aýdyň pir Nejep jany al Nejep jan oglum. Saňa men şu asmandan inen gara gazma dutarymam saňa berjek diýip, asmandan iren gara gazma dutarym Nejep janyň eline tutduryp, Aşyk Aýdyň pir Nejep jana ak pata berip goýberiberdi. Nejep jan şundan öz iline, öz kendine tutduryp gaýdyberdi. Şo gelşine ras köçe, pes köçe Nejep jan gelýererdi. Emma öňünden bir gara ýabyly, gara donly, gara sakgally, gara telpekli, gara ýüzli bir atly gelşine gelip Nejep jany şo bat bilen gelşine kakyp ötüp gitdi. Nejep jan agdarylyp o ýana düşdi, ýaňky ýabyly gaňrylyp seretse Nejep janyň arkasynda dutar bar. Emma muňa Nowruz bagşy diýip at berdiler. Nowruz bagşy yklymda özünden başga bagşy ýok diýip agzyny asmana tutup gezip ýördi. Nejep janyň arkasyndaky dutary görenden, Häýt oglan nirden gelýäň sen diýdi. Aý menä Aşyk Aýdyň piriň ýanyndan gelen. Aşyk Aýdyň piriň ýanyndan gelen bolsaň menem Aşyk Aýdyň piriň şägirdi. Aşyk Aýdyň pirde näçe ýyl hyzmat etdiň? Üç ýyl hyzmat etdim. Aşyk Aýdyň pirde üç ýyl hyzmat eden bolsaň şägirtjan mende-de üç ýyl hyzmat edersiň sen diýdi. Eý halypa her kim öz daşyna batman diýerler men seň bilen gepleşenimi näme etjegimi bilemok diýdi. Oglan seň ýaman demiň çak görünýär-ä görneni nätdi halypa diýdi. Häý, häzir men saňa bir sowal bereýin, eger sowala jogap berip bilseň gidýäň, hany sowala jogap berip bilmeseň göreýin, sen oglanyň gidişiňi diýip, haýbat edip dagy barýar Nejep jana. Halypa sowalyň bolsa beriber diýende, şu ýerde Nowruz bagşy Nejep jana sowal berip, Nejep jan jogabyny berip, ikisi aýdyşyp, garşylykly ýagly-bagry gulby-kilt bäş kelme söz aýdyp dur, gör bak näme diýýär. Ganatlaryny uça, bilmen bu nädir, Alnyp alyp duran nije ýagydyr, Gözüm görüp gaça, bilmen bu nädir, Heý, bu nädir, Halpan Nowruz pirden rugsat almasaň. Aý, Halpan Nowruz pirden rugsat almasaň, Ganatyň ýetirip, uça bilmersen, Alnyň alyp duran ajal ýagydyr, Gözüň görüp şondan gaça bilmersen, Gaça bilmersen, ne jemaldyr, ne şöwledir, ne tapdyr. Ne jemaldyr, ne şöwledir, ne tapdyr, ne galadyr bir da-da harapdyr, ne derýadyr, ne ummandyr, ne apdyr, katrasyndan doýa bilmen bu nädir, heý, bu nädir, Hakyň jemalyny görseň ne tap diýr, bir göwnüň tutsaň, Käbe harapdyr, hakykat ummandyr, şerigat apdyr, şerigat manysyn seçebilmersen, seçebilmersen, Jebraýylyň durdugy ýeri nirede? Ýar Jebraýylyň durdugy ýeri nirede? Olary bilen kimler bar arada? Bir tilsim bar, bir nokat bar arada, Okymyşam deseý, bilmen bu nädir? Heý, bu nädir? Jebraýyl durdugy Hakyň ýerinde. Jebraýyl durdugy Hakyň ýerinde, Dört perişde mukarradyr serinde, 360 kitap pirleň elinde, Okaman manysyn taça bilmerden, seçe bilmerden, Nowruz aýdar aždarhany demime. Nowruz aýdar aždarhany demime, Çekeýedim ýuwda, ýedim kämime, Bir meýdir ki doldurdylar jamyma, Katrasyndan doýa bilmen bu nädir, Heý, bu nädir, nebsiň bir aždarha ujydyň damdyr, eý. Bar ber, bar ber, bar ber, bar ber. Nebsiň bir aždarha ujydyň damdyr, Niçe kem saklasaň, bilgin kelamdyr, Nejebiň ejdigi kyrkda bir jandyr-a, Tä rugsat bolynça ah, içe bilmersen waý-eý, haý-haý-haý. Içebilmersen-eý, seçebilmersen, geçebilmersen-ä, açabilmersen-eý, haraý ömrüm. Nowruz aýdýa aždarhany deme ýuwadaýdym çekeýedim kämme Bir meýdir ki doldurdylar jama katrasyndan doýa bilmeýän bu nädir? Nebsiň bir aždarha ujydyň damdyr niçe kem saklasaň bilgin kelamdyr. Nejebiň içeni kyrkda bir jamdyr halypa tä rugsat bolýança içe bilmeýäň şony diýip durda. Emma ýaňky Nowruz bagşy diýenem 40 jam şerabyň bir gyrasyny gören eken. Emma Nejep jan 40 birini görensoň Nowruz bagşydan üstün geldi dagy. Şu ýerde Nowruz bagşy elini kisä burdy. Özüňe belli bagşy adam nowatam teňňe tylla köp bolýan bolmaga çemeli. Jübüsinden bir towar teňňe eline ildi-ow. Çykaragada Nejep janyň eline tutduryp, Al şägirt, şuny al-da şördim çakgarrak görünme, garaňy saýla gideweri. Bäri-bärlerde dursaň bizi çöreksiz goýjak ol ýigit dursuň sen diýdi. Aý, halypa, häli dur diýeňde-de şörlerde durup baramak diýip, halypasynyň beren bir gajawuç teňňesini eline alyp Nejep jan öz ýoluna garşy tutduryp gaýdyberdi. Şo gelşine Nejep jan Gaýdybersin ras köçe, pes köçe, emma bir bagyň çetinden geldi Nejep jan. Bagdy, bagyň ileri ýüzem dagdy, dagyň etegem giden bir çarwalyk obada. Ýaňky Nejep jan bagyň içine girip görse, miweleriň özi bişip, özi düşüp, haýsy miwäni baryp gyssaň jomp-jomp suw damyp dur-da. Serhow diýemiň, peshow diýemiň, Agaçlar saýalap, rahat ýadap gelen adama dem almaga bir oňaýly meýdan eken naby güller ekilen owadan ýer. Nejep janam ýaňky şo gelşine serhowzuň boýuna geläge-de, goşlaryny ýazdyryp. Serhowzuň boýunda suwdan el-ýüzüni ýuwup, käwagt suw içip, garaz ýadap gelen oglan suwuň gyrasynda otyrdy. Habary kimden eşidip, çarwalyk obada bir tosun met gelin bardy. Ýaňky gelin gün guşluga galyberende, oba egnine küýzäni goýup, Şu baý agaň serhowuzyndan rahat bir küýze suw alyp gaýdyp, bir guşluk çaýa suw alyp gaýdaýyn-da diýip, gaýdan eken ýaňky gelin şo gelşine serhowzuň boýuna gelip, küýzesini ýerde goýup, Hawa, yzyndan näme gyz oglan bolsa, gelin bolsa özüňe belli. Suwuň boýuna gelip elini ýuwdy, ondan soň ýüzüni ýuwdy, gaşlaryna suw çaldy, saçlaryna suw çaldy, şo sypanyp oturyşyna ýaňky gelin näm, Iň soňundan küýzäni alaga-da, serhowuzdan suwdan dolduryp, ýaňy ýokary galan halatynda tap maňlaýynda oturan Nejep jana gözi düşdi. Emma gelin Nejep jany görende endamynda bir galdyratma peýda boldy. Ýaňky galdyratma peýda bolaga-da elindäki küýzänem sypdyryp goýberdi, küýzäň iň ulakan bölegi dary ýaly boldy. Ýaňky gelin duran ýerinde, Häýt oglan, sen näme üçin meň küýzämi döwdüň sen? diýýär. How, gelin men seň ýanyňa barmasam, saňa elimi degirmesem, nädip seň küýzäňi döwem men? Aý, ýaňy duran ýeriňden bir sany kesek alyp zyňmadyňmy nädýä? Häý, gelin buz üstüne tozan aýyp durma, hiç ýerde bir diş synçgara çöp barmy gelip bir gör-ä bärini. Aý, emma ýaňky gelin ýaman emelbaz gelin eken-ow. Her gezek geplände Nejep jana azajyk golaýlaşyp, her gezek geplände Nejep jana azajyk golaýlaşyp, şu iň soňundan yňňyl-syňňyl edip, bärräkde Nejep janyň golaýragyna gelip, şu iki elinem uzadaga-da, Sen oglanyň gözüň degdi diýip zyňdy-ow Nejep janyň üstüne. Emma eline düşüpdir bir bernaýy bisakgal oglan haýsy ýaňagy dogry gelse basaýa gaýdyp galdyrmaga huşy gelenak ýaňkyň. Emma Nejep jan şu iýip içip gemirip dagy öldürip barýa. Nejep janam aşakda bygyrdap ýatyr janym şu beladan sag aman sypdyrsaň şundan soňky ýygnan ýygşyrymyň bary hudaý ýoluna sadaka diýeda Nejep jan. Emma ýaňky gelin bir selemden soň tosun gelniň endamy gowşaşansoň Nejep jan aradan bir gowşaklyk tapaga-da ýaňky gelniň gujagyndan Sypyp göterip-da ökjäni. Emma bu gelnem näme, gujagy boşap galandan soň ýezgiz durýamy? Nejepjan gaçandan gelnem mündüradi söbügine. Nejepjan gaçyp barýa, ýaňky gelin kowup barýa. Nejepjan gaçýa, ýaňky gelin kowýa. Äý, emma Nejepjan-a özüňe belli. Obaň oglany bolandan soň-a salmaç illerden böküşdirip, bagyň arasyndan aýlanyp gidip barýa gözünden ýitip. Ýaňky gelin ýüwürjek bolýa. Daşyndaky çabdy zelel berýä, oň daşynda don zelel berýä, garaz kän ýüwrüp bilenakda. Şu gelin gelen ýerinde zelel berýän geýimlerini bir-birden çykaryp taşlap gelýä-da. Dam ýukalyk gelýä ýaňky gelsine. Emma ýaňky gelin gelen ýerinde şu Hawa, köýnegi darlyk edip kesen köýnek bilen kän ýüwrüp bilenakda. Emma ýokary çekip ýüwürjek bolýa, äý munda-da bolanagow. Ýaňky gelin şi aşak eňläge-de, eteginden dişläp durup iki el bilen çekip goýberdi, ýyrtylyp gaýtdy-ow ýakaň bäri ýüzüne çenli. Ýüwrende bulam zelel berip durmasyn diýip yz tarapyndanam tutup munam çek goýberdi, bulam gaýtdy. Äý şundan Ýaňky gelin gaýtdy-ow, köýnegem näme özüňe belli ýüwürmäge oňaýly bolandan soň, gyz gelinleň köýnegini dilýeni şundan galanam bolmaga çemeli emma ýaňky Ýaňky gelin şundan Nejep jany kowup başlady, Äý, Nejep jan görse baksa, ýaňky gelin Nejep jany alyp alarladyp barýada. Şo barmaga Nejep janam gülüň, agajyň gürräk ýerine girdi-de gizlenip ýatyberdi. Gelin ýaňky Nejep janyň deňinden aýlanyp geçýärdi, her gezek geçende Hyz, hyz edip gije bat bilen ýaman badam alyp gyzybam gitdi ýaňky gelin. Şu häzirki zamanyň importny maşynlary ýaly-da deňinden geçende hyzlap. Emma Nejep janam aşak äfyrlyp ýatyr Alla janym görmäbilse bolýa diýip. Äý gelin bir sellem ýüwrenden soň nä ýadady. Hiç ýerde Nejep jandan derek bolmandan soň, Nejep jany hemme ýerden gözleşdirip tapmany yzyna aýlanyp gaýdyberdi ýaňky gelin. Gelen ýerine ýolda bir-birden geýimlerini çöpläp gelýä. Yzynda tanasy galan sygyr ýaly käwagt-käwagt yzyna-da gözläp alýar. Emma ýaňky gelin garasy ýitip gidenden soň Nejep jan mes bolup, ganymat daşa gidýänçä ýap-ýatdaw çykmany. Ýaňky gelin gidenden soň Nejep janam çykyp gaýtaldandan serhowzuň boýuna gelip Hudaýjan şu beladan-a dyndardyň diýip, ýene suw oýnap oturyberdi. Habary kimden eşit ýaňky tosun gelinden. Bu gelnem näme, baý agaň, hawa, serhowzundan Suw alybilmäni, hawa. Şu küýzäň gulpunam egnine atyp, gahary gelip Nejep janam tutulman gaýdan adam özüňe belli. Şu gelen ýerinde görse ýolda nä çarwalyk bolandan soň oglanlar kän etmäge işem tapmany, üýşüp onki düzüm, üç düzüm, gara güpbeň urdy, her dürli oýunlar oýnap oturan ekenler-da. Gelinem ýaňky oglanlaň üstünden ýöräp gelip, Aýagy bilen ýaňkylaň oýunlaryny bozuşdyryp, bozuşdyryp geçýär-de. Içinde bir humarbazrak biri bardy, biziň gyjakçy ýaly oýny gowy görerräk biri. Ýaňkyň oýnam utyp barýat-da. Şu duran ýerinden ýerinden turup gahary gelip, Häýt gelin, ýaňky gidende-de janyň sag ýalydy. Näme garaguş urdumy seni, näme boldy? Howwa, bir udurdym, näme boldy, seň ne jyn urdy saňa diýdi. Hä? Onki düzem, üç düzem gara güpbeň urdy, hiç şunyňyzdanam oýun bolýamy siziň diýip. Hä, oýun bolmasa näme, başga etmäge iş ýok, eýse näme iş edeli? Işiňiz ýok bolsa işiň lokanyny men tapyp geldim şu wagt diýdi. O nämäň işi o? Şu baý agaň serhowunyň boýunda bir aýdyjy, bagşy, çaljy, sazanda otyr. Ýaňy men bukulybrak birküç sany aýdymyny diňläp gaýtdym, häli owazy gulagymdan gidenak. Şony bir 40 ýigit bolup gürrüň ýaran bolsaňyz, heriňiz öýüňizde birki gün bir bagşy aýtdyrsaňyz, siziň arkaňyzdan bizem hezil dardyk diýdi aýak gelin. Äý, emma bagşy diýseň o wagtyň ýigitlerem şu wagtyň ýa ýigitleri ýaly durup bilmeýän eken bagşy diýseň. Şundan gaýdyberdiler turan dep, turan dep, turan dep başajyk aýakýalaňaç gaýdýanam maý içinde. Nejepjanam serowuzyň boýunda suw oýnap otyrdy. Arkasynda bir zat hasyrt etdi ýalp edip seretse, 20-30 sany gyzyleňek ýaş ýigit ýetik gelýär-da. Heý, ýaňky gelin baryp ýamanlapdyr-ow. Indi bu belalardan gutulyp bolmaýar diýip, aşak bakyp Nejepjan bilenje dogalaryny sanap oturyberdi, indi bulary men öldürýä diýip. Ýaňkyň saçallagra gelip salowmaleýkim, ondan bärkiräge gelip salowmaleýkim, äý salowmaleýkim ne salowmaleýkim, emma salam geçip Allaň ady geçenden soň Nejepjan ölmejegini bildi-ow. Äý, sen bagşy ýigit diýdiler, ýagşy ýigit diýdiler, Bize-de bäş-alty sany aýdym aýdyp berjekmi diýse, Wah, ýigitler, size aýdymam aýdyp berjek, dessanam aýdyp berjek diýdi-ä gorkunjyndan Nejep jan ýaňky. Biri Nejep janyň dutaryny göterip, biri goş-golamyny göterdi. Iki-üç sany ýigit bolup Nejep jany ara alyp, degişip-gülşüp alyp gaýdyberdiler. Şo gelşine Nejep jany getirip, rahat bir Hawa, ulakan öýüň içini syryp-süpürip düşäp, ýaňky ýigitler ortada ody galap goýberdiler, özüňe belli. Bagşynam töre geçirip, aýdym aýtdyryp, zat çaldyryp, ýigitler urdular kebaba, urdular şeraba, mes bolup otyrdylar, aýdym-saz edip, Nejepjan aýdym aýdyp oturyşyna bir seretse, häki tosun gelnem ýaňky, hawa, ýaňky gapyň işiginden gözläp, Gözläp gidýä-da. Nejep janam ýaňky gelne garşy garap, Ozalyňdan meýlisiňde utuldyň sözde mele gelin kimiň ýary sen? Öldüreýin diýdiň, gaçdym gutuldym, sözde tosun gelin kimiň ýary sen diýip, bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýer. Eý, owalyňda meýlisiň eý, utuldyň-a, utuldyň, Sözde nanly gelin kimiň ýary sen, ýary sen eý. Öldüreýin-eý diýdiň, gaçdym, gutuldym-a, gutuldym, Sözde tosun gelin kimiň ýary sen, ýary sen eý. Gözleriň jellatdyr, kirpigiň hatara, gel hatar, Seni görgeç derdim gün-günden artar, gel artar eý. Bilmedim nesibäm şu ýerge dartara, gel dartar, Sözde nazly gelin kimiň ýary sen, ýary sen eý. Eý tomaşa eýlänler meniň oýnuma eý oýnuma, Edep-ekram bilen geldiň ýanym eý ýanyma eý. Kemer deýin zülpüň saldyň boýnuma boýnuma eý, Sözde nazly gelin kimiň ýary sen ýary sen eý. Menem. aşyk boldum şo jellat göze eý gel Hakykat aşyklar ol jebre döze eý gel döze eý Nejebi sen sözleseň öz sözüň sözle eý gel sözle Sözle nazly gelin kimiň ýary sen ýary sen eý. Hym gelin. Sözle mele gelin kimiň ýary sen, ýary sen, gel gel eý, wah wah eý. Menem aşyk boldum şo jellat göze hakykat aşyklar şu jebre döze. Nejep sen sözleýän bolsaň öz sözüňi sözle sözle tosun gelin kimiň ýary sen. Ýaňky gelin aýdym diňläp seredip duran ýerinde baý bagşy bagşy diýse hakykat masgara bagşy eken how. Şunça adamyň orta arasynda sen kimiň ýary diýip gygyryp dur how diýip. Ýaňky gelin aşagrak eňilip bukulýa. Emma Nejep jan ýaňky bukulsak gaýtadan muňa öňküsindenem bäş beter şörde. Nejep jan ýaňky gelne garşy garap, Arman senden nazly gelin diýip, bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak näme diýer. Owaldan seni bilmedim, arman senden nazly gelinim. Aý saz bolup oýnar bilmedim, arman senden nazly gelinim. Ah, gelin senden tamam köpdür, Gelin senden tamam köpdür, Gel-de göz ýaşymny kepdir, Hey, gele kepdir, ah kepdir. Ay her ýanyňdan birje öpdür, eý waý, Arman senden eý waý, nazly gelin. Hemedanda bir guýy bar, şekerden şerbet suwy bar. Hey, gel suwy bar, gel suwy bar. Ay her geliniň öz näzi bar, eý, arman senden eý waý, nazly gelin. Nejep bir dessan baglady, Kesip jigerin daglady, eý, baryň-eý, aleý. Aý, sen gidenseň kän aglady-eý, Seniň üçin eý waý, nazly gelin. Arman senden eý. Aý, nazly gelin eý, baryber, eý, eý. Öz ýary üçin aglaryn eý, öz ýarym üçin eý, Nejep bir dessan baglady, kesip jigerini daglady. Sen gidenseň kän aglady, seniň üçin nazly gelin arman senden nazly gelin. Bu gazaly tamam edenden soň, ýaňky gelin baý how, Bu bagşa hakykat masgara bagş eken diýip aňyra bukulyp gidiberdi. Emma Nejepjan her dürli aýdymlardan, dessan namalardan aýdyp oturybersin. Ýaňky bagşy diňläp otyr bir topar ýigit, emma içinde iki sanak ýigit bagşy bilen-de işi ýok, ýagşy bilen-de işi ýok. Geçipdirler bir çeträge iki bolup ýapyrylyp gep etmekden başga zatlary ýok. Ertir azanda näme daň atyp gelýärkä bagşy aýdymyny goýdy. Ýaňky ýigitlerem bagşy aýdymyny goýanda ýerinden turup gaýdyberjek Boldy bular. Emma ýaňky, hawa, beýleki ýigitleň baştutany aýtdy, Aý, pajymallar! Oturyp bir irden çaý içip zat edip gitseňiz bolmaýamy diýdi. Bu ýigitler patyşanyň pajymallary eken bular. Äý, jora, biz çaý içip gitsek sanawdan galymyz diýip, ýaňkylar turup gaýdyberdiler. Şo gelşine iki bolup maslahat edip gelýärler, agşamky maslahata, häý, ýaňky bagşy, ýaňky ýere mynasyp bagşa düýp däl eken. Biziň patyşamyza mynasyp bagş ekenmi? Barak etdirin Soltanesen patyşaga muny habar bermesek bolmaýar diýip, şo gelşine dogry köşge geldiler. Patyşanyň ar jaýyna gelip salam berip başyny derip dur ýaňky ýigitler. Patyşa aýtdy, Ýigitler, bu nä boluş? Ýaman bir agam bilen gelibersiňiz, oba gara amanlykmy? Eý, patyşaýym, oba, oba gara bolsa soňraga goý. Hä, baý agaň, howwa, howlusynda bir aýdyjy, bagyş çaljy sazanda bar. Adyna Nejepjan diýip at biýrler. Ýaňkyny bäş-on sany ýigit bolup aýtdyryp diňleýä, emma, patyşaýym, olara düýp mynasyp däl, o tap seň köşgüňe mynasyp bagyş şo, patyşaýym, diýdi. Ho, alyk gaýdyberseňiz bolmaýamy ol oglanyň elinden tutup? He-heý, patyşaýym, senden birugsat bize bererlermi ony? Derrew bir mürzesi bardy, hat ýazdyraga-da, jygaly möhürem gütüle diýip basyryp, baryň alyp gaýdyň diýip berip goýberiberdi ýaňky ýigitlere. Häý, pajymallar aradan salym geçmäkä ýene yzyna aýlanyp gelip durlar. Elindäki haty ýaňky uzadyp, Aý, ýigitler, atdan düşseňiz bolmaýamy, pajymallar? Aý, atdan düşmeýmiz biz diýdi ýaňky biri. Aý, düşmejek bolsaňyz nä habar? Ine, habar diýäge-de patyşanyň hatyny uzatdy. Emma ýaňky ýigitleň baştutany sowatrakdy. Patyşanyň hatyny alyp okap görse, Salam-nama hat, Soltan Esen patyşadan salam hat. Al şu Nejep jan diýen bagşyny patyşaga berse-de bermeli, bermese-de bermeli, başga bädüwdüsi ýok diýen hat eken naby. Ýigitler alýa bir-birine haty geçýärler. Ol okap görýär, bul okap görýär. Aý, maslahatlary başa barmaýar, üýşerler, üýşerler, ýene dagap ötüp gidýärler. Patyşadan buýruk bolandan soň nä başga gep-gürrüň bolýarmy? Nejep jany ýaňky iki sany pajymana berk goýberiberdi bular. Bu zatlary görüp durdy, ýaňky gelnem mundan tosurdamaga başlady. Häý, häli şu patyşa şo bagşyny ýa bersin diýip aýdandyr, ýa aýdan däldir. Bellisi barmy şo iki sany berilmejek pajymanyň Ýaňkylaň özleri hat ýazyp geldimi? Gül ýaly bagşyny iki sany pajymana berip goýberdiňiz. Heriňizem erkek diýip başyňyza telpek sokup ýördüňiz diýip ýaňky gelin tosurdap o ýana, bu ýana geçýedi-a, tosur-tosur edýedi-a ýaňky. Içinde ýaňky ýigitleň içinde biziň çaýçy ýaly gyz-gelniň gepine çydabilmerräk biri bardy ýaňky. Hälem-ä bir ýüwrügräge-de at bolsa gidip getirsem getiradym şony diýedi-a. Daýymyň üç ýaşary eýerlegilje durandyr. Münüp dep yzyndan diýýär. Emma ýaňky derrew ýaňkyny getiräge-de, ýaňky ýigit münüp depdi daýysynyň üç ýaşaryny, şundan gidiberdi. Äý, pajymallar nä eglenýemi? Ýaňky ýigit köşgüň bärrägine gelip, bir açykdan soň özüne, patyşanyň köşgüni görenden soň özüne geldi bi. Öz-özüne aýtdy, Janym, men beýdip ölüme baryberip nä jyn urupdyr meni? Yzyma aýlanaga-da tabamak diýip baranda häli yzymy yzarlap gelip duran adamam meň. Ýaňky ýigit atyň jylawyny yzyna aýlatdy, bir gamçy urdy. Emma at iým iýen ýerine gaýdanda hasam batly gaýdýa-da. Aý, şundan gaýtdy. Gelýän ýigidiňem goltugynda donunyň goltugyndan şemal girip, donunyň arkasyny çişirip, arkasynda-da bir adam bar ýaly bolup gelýä-da. Häki gelinem näme, bir tümmegiň üstüne çykyp seredip otyr. Şu ýaňky Nejep jany şu gezek alyp gelseler, Ile-güne garamany, utanç-haýa garamany, haýna-waýna garamany, gabyrda daga-da basaýyn diýip tümmege çyk garaşyp otyrda, gelmese ýeter diýip. Emma seredip görse ýaňky atlyň arkasyndan donam çişik gelýä. Pah-pah, Nejep jany getirýär-ow diýip begenip durdy. Emma ýaňky atly gelniň deňine gelip, atyň çylawyny çekdi. Şemalam ýatdy, donam pyt edip arka ýelmeşdi. Ine bu gelin şu ýerde kesel bolyp galyberdi ýaňky gelin. Bir rowaýatda aýdýarlar hälem kesel bolup ýatymyşyn diýip, Annageldi aga dermany tapyp berseň şu adam baryp bejeramaly diýýär ýaňky gelini. Emma ýaňky gelin kesel bolup galybersin habary kimden eşit? Nejep jandan ýaňky pajymallardan. Aý bularam näme? Patyşanyň köşgüne baransaňlar, Nejep jan edep gören oglan özüňe belli. Ilki bilen patyşa epilip, epilip salam berdi. Ondan soň wezirlere, wekillere, ol emeldarlara, bilimdarlara hemmesine salam berip, köşk adamlarynyň baryna salam berensoň Nejep jany töre geçirip oturtdylar ýaňky. Nejep jan töre geçirip oturansoň patyşa aýtdy, Hany, bu bagşy bilen aýtşar ýaly kim bagşy bar? A biziň garry Elbent bagşymyz durmanmy? Baryň derrew Elbent bagşyny getiriň diýdi, Elbent bagşyny getirdiler. Elbent bagşy patyşanyň köşgüne girende görse süre düýpde öz ogly otyr-da. Munuň ýalak bagşy bolandyr diýip ýatsa-tursa pikir edenakdy Elbent bagşy. Ýaňky gelşine patyşa bilen salamlaşdy, Nejep jan depip ötdi-de wezirler, wekiller, emeldarlar bilen salamlaşyp gidiberdi. Patyşanyň gahary gelip, Eý, Elbent bagşy, bu Nejep jany kakyp ötdüň, bizi depip öten ýalak boldy abi. O näme üçin beýtdiň sen? Äý, patyşaýym, patyşalarda 40 adamyň hakyly bolýar diýseler, sende bir jüýje horazyň akylja-da akyly ýok eken, hä? Şu agzynyň sady gitmedik bagşyny meň bilen aýyşdyrjak diýip, sen diýdi, meň kempirimiň ýanyndan ýyljak ýorganyň içinden meni sogrup alyp gaýdyp sen. Hiç agzynyň sary gitmedik ýumruk ýaly oglan bilenem men aýtýarmy, patyşaýym? Häý, Elbent bagşy, bi gepi aýdyşyp ýeňip, osaň aýtsaň bolmaýam diýende, aýdyşyp ýeňmez ýaly nämesi bar aýt bi ýumruk ýaly oglanyň. Alaýda oglan eliňe dutaryňy diýdi. Nejep jan eline dutaryny alyp, Elbent bagşy şu ýerde Nejep jana sowal berip, Nejep jan jogabyny berip, ikisi garşylykly gulpy-gül ýaly aýdyşyp bäş keleme söz aýdýar, gör bak näme diýýär. Bizden salam bolsun ýyly şowuna, Adam kefililla ne şeker saldy, Bizden salam bolsun ýyly şowuna, Adam kefililla ne şäher saldy, Ozalda ne şäher gurulmamyşdyr, Haçanda köpäniň şäheri salyndy, Aman aman salyndy, Dünýä çar köçedir orta ýerinde Dünýe çar köçedir orta ýerinde, Adama janyny galam çalyndy, Ozalda hiç şäher gurulmamyşdyr, Ilkinde köpäniň şähri salyndy, Näden garadyldy Musanyň tury? Näden garadyldy Musanyň tury? Näden garadyldy Esrafyl sury? Ol kim idi mydam alnynda nury? Ony kim tanady, musurman boldy? Aman, aman e boldy, Nurundan garadyldy ýandyrdy tury. Nurundan garadyldy ýandyrdy tury. Köpükden ýaradyldy Esrafyl sury. Aý, Hezreti Resulyň alnynda nury. Hatyja tanydy, musurman boldy. Elbendiniň söwdüjegi dessine. Elbendiniň söwdüjegi dessine. Ne toprakdyr dirileriniň kastynda. Ýar Muhammet Mustapa näniň üstünde, Ne ýerde Ýezidiň myhy ýolunda, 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 Aman, aman ýolunda. Bäş wagt namaz kul Nejebiň destinde. Bäş wagt namaz gul Nejebiň destinde, Öli towsak dirileriniň kastynda. Ah, Muhammet Mustafa basga üstünde, üstünde, Magrypda Ýezidiň myhy ýolunda, ýolunda. Ýar Magrypda Ýezidiň myhy ýolunda. Ýa Ýezid. Eý, Magrupda Ýezidiň myhy ýolun, eý, ýolun. Eý! Ine bu gazaldan soň patyşa aýtdy, Heý wezir-wekiller, bulaň haýsy ýeňip, haýsy ýeňildi? diýdi. Mydama patyşanyň sözüni götergiläp gelýän o wagtlaram pathalymlar bolýan eken bir pathalymyň weziri bardy-da. Patyşaýym Elbent bagşy ýalam bir bagşy bolaýmaýt, biziň garry Elbent bagşy ýeňdi diýdi. Häý, bilmediň-ow sen. Nejep jan Elbent bagşyny är ýaly ýeňdi. Baryň Nejep jana hazyna hanadan zerli halat bilen jübjüga getirip beriň diýdi. Patyşalykdan buýruk bolansoň derrew zerli halat bilen jübjügany getirdiler. Zerli halat egnine atyp jübjügawy başyga salşdylar. Ozalk görünmek nä görünmek köşgüň içine ýalkym berip otyr. Patyşa-da aýtdy, Eý, pat, ýaňky Elbent bagşy sen nätjek indi? Äý, men nätmän patyşaýym näçe ýyl bäri seň hyzmatyňy edip ýörün. Näme maňa şu ateşeli zerli halat bilen jübjüga sançmadyň-a sen diýdi. Bir masgarabaz otyrdy, muňa-da aýtdy, Bar, bar Elbent bagşam, göwni galmasyn, muňa-da zerli halat bilen jübjüga getir diýdi. Masgarabaza buýrulansoň, idil zat gelmejegini 32 emeldar, wezirler, wekiller hemmesi bilýet-da. Şundan masgarabaz çykyp gaýdyberdi. Şol köçäň ýüzi bilen gelýärkä, Nä, nirden muňa zerli halat tapsamkam diýip gelýärdi, görse, bir juwaz çuwaba juwazyň içinde ýag çykarylman kösenip duran eken, ýaňkyň daşyndaky donuna seretse, aý, ýalpyldap dur-da. Pah, Ine zerli haladyna tapdym muny diýip baryp, juwazçy jora şu zerli haladyňy maňa berseňe diýdi. Ozalam ýagyny çykaryp bilmän jany ýanyp duran juwazçy, Äý şuny berjek däl-äý, berme-de göreýin, al-da göreýin. Hyňk-da düňk-düňk-de hyňk bolup müň etseň patyşaň adamy eginden syryp alyp gaýdyberdi ýaňkyny. Zerli halad-a tapdym, jübjügany nirden tapsamkam. Ýaňky gelşine Ýaňky masgarabaz köçäň ýüzi bilen gelekä görse, gadym ýeköýliň horaz diýenine kaýkarylyp, özümden başga jandar ýok diýip bir horaz gezip ýör, guýruklary-da gün düşende ýalp-ýalp-ýalp edýär-dä ýaňky. Aý, muny gören masgarabaz ine, munuň jübjügasynam tapdym diýip ýaňky horaza topuldy. Ozal adam çokup, adam kowlap ýören horaz ilki bilen aýagyny ýere urup gördi, pat-patlap gördi, Gok-goklap gördi, güt-gütläp gördi. Häý, görse masgarabaz üstüne dogrulap gelýär. Ýaňky horaz dutaryň dessesi ýaly boýnuny dogry tutdy-da gaçmaga başlady. Masgarabazam muny kowalap gelşine, Juwazçy babaň ýaňky Juwazçy babaň dony bilen, Raýyp gulak çekende bir gelmedi horazyna togalanyp gitdi. Baryp basaga-da guýrugyndan iki sany peri goparyp munam aldy-da gaýdyberdi. Şol gelşine köşgüň içine gelip, Bilgeşlinden wezir-wekillere ýaňky Juwaz babaň donuny süýkäp, süýkäp geçip, getirip, ýaňkyny Elbent bagşynyň egnine geýdirdi. Ýaňky, hawa, getiren perlenem telpeginiň o ýerine bir ýere sanjyşdyrdy. Ine, ozalky görünmek, nä görünmek, bulam ak otagyň içine garaňkylyk berip duruberdi. Elbent bagşy utulanyny bilip, Nejep jana garşy garap, Nejep jan oglum, sen bir ýaş oglan, men bir garran adam, çaşan adam, indi boljagym bolan. Seň öňüňde görjegiň, sen zerli haladam geýersiň, jübjüga-da sanjarsyň. Men garry adam, meň indi ýa sançjagym, ýa hawa sanjaýyn, ýa sançmaýan. Nejep jan şu ikimiz çalşaly-da, ikimiz zerli halat bilen jübjügany diýip. Şu ýerde Elbent bagşy Nejep jana garşy garap, Seniň jygaň iki başly gel jygamyz alyşaly. Men bir garry gözi ýaşly gel jygamyz alyşaly. Bu dünýede iki başly men jygamy alyşmanam. Şu ýerde Nejep jan ikisi Elbent bagşy bilen aýdyşyp bäş keleme söz aýdyp dur gör bak näme diýen. Men bir garry gözi ýaşly geljigamiz aly şaly eý çaly şaly aly şaly heý heý geljigamiz. Bu dünýäde iki başly bu dünýäde iki başly men jygamy alyşmanam men jygamy alyşmanam biri owal biri ahyrdyr men jygamy çalyşmanam a men jygamy alyşmanam heý heý men jygamy. Elbende sazyň çalmazmyň, elbende sazyň çalmazmyň, oglum sen gitseň galmanam. Alleý, oglum sen gitseň galmanam. Naýza bolsaň almanam, yrzala şywaly, şaly, yrzala şywaly, şaly, aleý, yrzala şywaly. Nejep oglan hup sesim bar, Nejep oglan hup sesim bar, ilde-günde bir rehim bar, ilde-günde bir rehim bar. Men oglanam höwäsim bar, men jygamy alyşmanam-a, seniň bilen çalyşmanam. Heýt, heýt, men jygamy. Aleý, heý! Aý, Gel jygamyz alyşaly men jygamy alyşmanam-a seniň bilen çalyşmanam. Ine bärde Nejep jan bu gezegem Elbent bagşyny ýeňenden soň, Elbent bagşy utulanyny bilip, oýnalanyny bilip, şundan yzyna gaýdyberdi. Çykyp gelekä Nejep jan aýtdy, Aýt, ata bäri dur! Bä, şul oglan çalşajagam ýaly şu diýip, yzyna aýlanan halatynda ýüwrük gelägede Nejep jan, rast herýan çeklerinde bir täze kyn çekdi, ýalpyldap gözünden ot çykdy. Ata hop baýakydyr ýadyňdam diýip. Ine şu ýerde Nejep jan atasyndan aryny alyp, patyşanyň köşgünde bagşy bolýup galyberdi. Nejep jana patyşa aýtdy, Al Nejep jan, Şu ýerde Raz ýöre kakaň aýnyndan bir aýdym aýt osaň diýdi howlup oturanlar gaýdyp bersin diýdi. Şu ýerde Nejep janam özi hak üçin özi durna. Öň Gylyçmät bagşy, Doktor kör, Ýöre kakany ýatlar Raz hak üçin Kadyr Alla rehm eýlegin halyma ol adyň Rahym Rahman hak üçin. Istegin dilegin bergin guluňa ýedi gat ýer, ýedi gat asman hak üçin diýip duran eken. Kadyr Alla rehm eýlegin halyma, aý halym eý! Owladyň Rahym Rahman! Hak üçin! Aý segin dilegin bergin guluňa, ýedi gat ýer, ýedi gat asman gögeleý! Hak üçin! Allah üçin! Aý Injil okydy Hezreti Isa, Töwrat hatmetdi Hezreti Musa. Alynyň jübsüden Patma Zöhra, Patmanyňam bagry birýan gögeleý. Hak üçin, aý hak üçin, aý halym eý, eý durnanym, eý şerefim. Aý hak üçin weý. Aý durnanym heý. Aý hak üçin weý. Ýaryň gözüni Pygambere inen Kuran gögelaý Hak üçin. Aý hüýli gaýdar bidir geregim Hijran tygy bilen ýakdyň ýüregim. Aý hemranyň gözleri meniň geregim Şypa bergin haly jahan gögelaý. Aý hak üçin aý halym eý eý durnanym eý şerefim. Aý hak üçin waý eý haleý. Çeleý! Aleý! Eý! Aý hak üçin weý! Durnanym heý! Ine bu gazaldan soň hemme kişi mes bolyp, Nejepjan patyşanyň köşgünde köşk bagşy bolup galybersin, ýagşy etsin myrada, ýaman galsyn uýada. Olar galyp näme boljak, hemme etsin myrady, şu oturan uly kişi hemmäň maksat-myradyňy et. Hemmäň öýüňizde toý bolup ýygnan ýylşyryňyzy toýa berip, Süleýmanyň tagtyny berip, pygamberiň bagtyny berip, gawundaý gülläberiň, tennekdeý delläberiň, gelen gelniň aýagy uçuryp, hyzmat buýrup, indiki ýyl agtyk toýlarda oturmak hemmämize miýesser etsin, her kime ýetirse şular ýaly toýlardan ýetirsin, Alla.